Şu. Şu canım. Şu. Berekella laçınım. Berekella. Ey! Mähekdaş, salamu aleykum. Wa aleykümselam. Kaka salamu aleykum. Wa aleykum oğlum. Yaxşymı? Tuweleme seni görüp öýdi ýaşym ýadyma çykdy oğlum. Öňümizde ine ul ýarşy bardyr, aziyada ýarşy. Şoňa berk taýýarlyk görgün. Ähli güýjüňem şoňa sarp etgin oğlum. Bolya kaka, Türkmen. Ol aýdym diýip bermedi. Kaka, men okumak öýün ýoksam aýdym bolmagy käýäýmisin? Bar oğlum, bar. Sen oğlun hemmeden üstün çıkar isvağa. Mene anan yan batıra. Sağ ol. Fermi duman edin, hurçuk ya dilimden, göwnümde ula edin. Cengörün ile dünyam, gül yüzün öwürdüm, gül bolar ömürcüm, geçenim o geleceğim. Dengörün ile dünyam, min dünyamı singelim, düşlerime girelim. Ömrüme aşk bağlanım, sazlarım sen himtarım. Sen var yerin yüzünde, en var şirin sözünde. Gelsene ya düşümden, kuşlarıma öwrünle. Savrım su bağış para, saz bollu damıp tara. Ömrü aşk bağışlara, çin görün ile dünyam. Gül yüzün öwürdüğün, kül bolar ömürcüm. Geçenim o geleceğim, den görün ile dünyam. Min dünyamı singelim, düşlerime girelim. Ömrüme aşk bağlanım, sazlarım sen himtarım. Sen var yerin yüzünde,
Ha, Gowher. Aydan zatlaň hemmeti alınanlar. Yok inanmasaň ne? Bardy göray. Yine bir zada hayattan çıkarttırın o. Nemen yattan çıkardyň? Ha. Ine şonu. Bu sana. Sağ ol. Berekellah Cennetcan. Sen gatgo çıkış etdim. Men sana aýtdyma? Sen uňodan täkin kesin vardyr. Ani sen uyuňa bar da. Bugün dinjiň al. Salam uylar. Yeni öňümizde kän çıkışlar bardyr. Uyuňa bar da ejeňe kakyn hökman aýtgyn. Böyle. Bugün çıkışyňy. Bori Samuel. Olaram gaty begenerler. Salam oğlum. Aha. Sağ ol. Cennet gelmedi mi? Şuna eglenni. Hı. Cennet gowy çıkış etdiler. Şeýlemi? Hawa. Hawa. Gato çıkış etdi. Gowy aýdym aýtdym. Doğrudan gaty gowy çıkış etdi. Agy, men ýaňy şeýle bir tolgunymda. Batyr sen hem üçin gijak aldym? Ay cennet soraýaňamay. Kakymdyr da bilýäňe. Uy, şeýlemi? Gaýe, gitmäni Raul. Kim gyýdy ol? Elini jaňa edip göräýmeli keningde. Böyle. Agy, maňa jan gelýär. Uy, ejem. Hawa ejejan. Cennetjan. Nirede gyýdym? Öýe gelen okmy? Şu wagt okuwdan çykdym, häzir barýar. Batymjyk gelýdim. Kakanyň garaşýandy. Bor ejejan. Uy Cennet, Cemleýçi konsert kaçan bolýar bilýärmi? Uy, bileň okmy? Ýene bir hepdeden bolýar. Vay, ne etdiň gyd? Oho, onna gowy äfes boljak da. Men şonu goşgy ýatdypdym. Şo goşgymy aýdyp beräje onna. Be, sen goşgy aýtjak bolsaň, onna men näme taýynlaýyn? Menem onna täýädäýdim dedäjek. Vay, gowdany. Tuweleme. Ikiňizden bir zatlar tapsyňyz bolyn. Men näme etsemkä? Vay, Batyr. Sen sesin gowa. Sen aýdym aýdaýar da. Vay, bidar oldum.
Kim ayol? Ana arçı. Doğrulay. Cennet, ter aytça aydymyň aýdyp bererdiň ama. Owa, aydarna weli ýöne sahna meni gaty tolgundyr ýa-dagy. Agyr, Batyr eşitdirmen maňa aýdyp berey. Oy, goýsana, köçede de bir aýdym aýdyp bolmagy. Aha. Geldiňmi gyzym? Yer okuwlar nähili? Gülýär kakajan. Beh gyzym, näme buny öýlendiňle? Kaka, bugün mektepde konsert boldy. Men birinji gene aýdym aýtdym. Kaka, ejem nerede? Ha, o jaýdadyr. Ha, gyzym. Gyýdym. Eje, ýanky diňläp oturan aýdymyň ne hili ütkeş eken? Meni aýam heňinem ýat tutdum. Geldim gyzym. Geldim ejejan. Eje, men gaty ajy ýanyna. Nahar taýyndyr gyzym. Gogdygyny. Uy eje, ýoksa da ýanky diňläp oturan aýdymyň kim ýerine ýetirýär? Men aýyň tetine aşyk boldum. Olaydym mara gyzym. Gyzym. Hı? Entegem nahar taýyn näme? Hä bor kaka, häzir taýýarlar. Şeýt gyzym.
Kofe açıp bolgaýdym. Soň biraz wagtdan biz daýynlara da gitmelidir. Ýöne. Batyryňa ma agatyba. Aýu, He, sen men aýdanymy diňläňokmy? dinleýän eje, bor eje. Ay ýokla. Batyr değillerle. Yaşıl salamu aleyküm. Wa aleykümesselam. Cennetli oýmuşy. Hawa. Siz kim? Men cennetiň mogalymy. İthagul Hemraýyç. Tören oňat. Näme hyzmat? Belki meni öýe goýbersiňiz. Türkmençilikde içikde urleşmek gerçekli bor. Bağışla uğrayım. Gelin geçin. Sağ olun. Geçin oturun. Sağ olun. Bir käsecik çay alaýalyň. Yok sağ olun. Men howlukmajyrak. Ýokda okuçym cennet janwaryndan okla. Ha. Ejeti bilen daýlaryna gitdi. Käwa çykyşyň ýaly edip öýden çykaýmalar bar bolan. Gatowy. Bagışlan siziň adyňyz kim? Ha, Bayram. Bayram Berdiliýew. Tuweleme Gatowy. Bayramjan. Men size gelmegimin sebäbi sizin gyýdyňyz cennet janyň ütkeşik wehini bar. O çağan aýdym şey. Durun. Bağışlan. İthagul Hemraýyç. Ha, ho, İthagul Hemraýyç. Siz näme üçin bu zatlar maňa aýdýaňyz? Aslında näme cennetiň kakatdämi? Hawa kakasy. Siz aýtman men kim aýtmalyny bu zatlary? Nemele Bayram? Cennetjan şeýle bir duran Mähekdaş. Siz düşünün. Durun. O näme aýdymy? Aýdym da. Aýdym. Sunuňat. Bağışlan. Men sizden haýyş edýän. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmasynla. Oňmur emmasy badyra. Düşündiräýin. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmaly däl. Bolony. Sebäbi badyra ýaşuly. Bir düşündüriň de. Aýtmaly älilim aýtmaly däl bolony idimi? Düşünün. Ol basın bäpleşde çykyş etmeli. On geleceği öňünde. Ol konservatoriýaga girip okuwyn dowam etmeli. Siz on bagtyny böwet bolýaňyz. Haýyş edýän. Gidin şu ýerden. Düşünmedimle. Men size öýden gidin diýän, haýyş edýän. Bağışlan ýaşuly. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç tat bolasa. Salamu aleyküm Gökörenji. Salam cennet. Uy, Batyrjan, sen merden emişliýäň? Ay Gökörenji ýüregim ustada şähere aýlanmana çykaýdym. Ine öňümdenem siz çykdyňyz-da. Siz näme öýüňde gaýdyp barýadyňyzmy? Ha, biz bolsa Cennetjan bilen daýlaryndan gelýäs. Gelneje. Gaýdyp barýan bolsaňyz men size öýüňizde şeni öz arabam dakdaýyn. Araba? Araba diýdiňmi? Hani? Hawa? Hana hol araba menki-de.
Cennetcan. Batırcan haş edip dur kayır, arabada gayda ayırgıydım. Yer. Batırcan, onun öýüňizdekilerem gowmy? Owa gence ýagşy, hemmesi gowgul ýaly. Okular nädýe? Beşlik alýanmy? Owa gence alýar. Uy ýoksa da. Atama uçapýan diýip eşitdim. Owa gence siz men at çapşym bir görsediňiz. Men atyň üstüne çapamok. Laçyn bolup uçýan. Ine nesip bolsa görürsiňiz. Men bu at Aziýada taýynyp görýän. Tuğleme berekella. İşin uğruna bolsun oğlum. Sag bolun göwkergenleje. Sen aydıma da gatna ýadyň welin. Aydymdan ammaşyň çykýandyra. Janawa. Ine öýüňize de geldik. Sag bol oğlum, sagamam. Bolýa sag bolun. Men dünyeme finginim, düşlerime girenim, ömrüme aşk bağlanım, sazlarım sen, kentarım, sen bar yerin yüzünde, en bar şirin sözünde, gelsene yar düşümden, hoşlarıma öwrüle, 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 hoşlarıma öwrüle. Sana baktım garaş yar yene, gelenine dünyam garaş yar yene. Sana baktım garaş yar yene, gelenine dünyam garaş yar yene. Sana baktım garaş yar yene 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 de, gelenine garaş yar yene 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 de. Sana baktım garaş yar, gelenine garaş yar, süýününe garaş yar yene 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 de. Sana baktım garaş yar yene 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 de, gelenine garaş yar yene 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 de. Sana baktım garaş yar, gelenine garaş yar, süýününe garaş yar yene. La la la
İsa ulum oğlum, men yanıma gelip gidin. Bolya. Gürleşelli. Bolya. Gödel muradına. Mümkün mü? Gelin geçin İsa ulum oğlum. Oturun oğlum. On bilen gürleşdiniz mi? Gürleşdim gödel muradına. Hiç il hayır yok. Men nämetçegim bilem ok. On bir sebäbi bardyr. Hiç il sebäbi yok. Men ýydım aýdym aýtmasyn diýe. Bolany. Onu anyklaýmaly ekenin. Gödel muradına. Men oň aýdym mogolymy. O men hiç il tiýran ok. Bir zat diýsem gepes şunan ok. Belki men on bilen gürleşerim. Gürleşip bilmersiň gödel muradına. Gepes şunan ok. Ol dik duşda adam. Biz näme etmeli boldy? Gödel mogolym. Cenneti bätleşden aýraýmasak, başga hiç şeýle alajymyz ýok. Cennetem gaty gynanır. Men onu bilýän. Yok, yok. Oňa bir wada aýtmaly. Bätleşe geçelli entek wagt bar. Belki kaka tamam ruhsat berer. Ay näme bileýin gödel mogolym. Garaşaýaly. Garaş diýdiňiz garaşaýar. Bolýar. Salam okuwçylar. Oturun. Okuwçylar. Şuňky sapamyzyň mogdugy gopul barada gider. Gopul Türkmen halkynyň iň gadymy saat urarlarynyň biridir. Ol gelin ýylymyň arasynda esasan uly orun tutup dünýäde meşhurluga eýe bolýar. Hatda gorkudaty döwründe gopuluň demir hilsi ya agaç hilsi halkyň arasynda giňden ýaýran ekeni. Häzirki döwürde Ýewropa ýurtlarynda giňden ýaýrandyr. Hormatly prezidentimiziň ýyly döwlet gelir bolsa diýen kitabyna da gopul barada giňişleýin beýan edilýär. Inni bolsa men size bir soraw bereýin. Gopulu erkedip çalyp bilýäniňiz barmy araňyzda? Hany bar bolsa eliňizi galdyryň. Tügelemi. Oğlunumudum çalıp bilýän ekene. Berekella tügelemi. Leyli, sen näme eliň aldyrmadyňmy? Çalıp bilen okmy? Çalana bolýan molim. Çalan bolýan bolsaň, hananny bide de çalıp ber. Feredayda. Bolla, çal çal.
Ay tüweleme. Berekella. Okuwçular çalan bolýanymyz, şular ýaly owaz çykaryp berýän bolsa, ökde çalýanynamy näilke? Yine de araňyzda çalan bolýanyňyz barmy? Bolýar gyzlar. Mene azýada taýynlanmal at çapmana gitjek. Batyr, birem sen at çapyşyň göräýelli. Borla Batır, sen arkayn gidiver. Biz gowy sen saklamaly. Bu gaty wajypdyr. Bolýarmy gyzlar? Sag bolun. Bolýar. Bolýar, sag bol Batyr. Cennet. Cennetcan. Çöreňe bir iki dägizim. Okumak ýalan soň yer. Orda. Salam oğlum. Girmek mümkünmü? Batır, yine giyecek alın mı? Bağışlan mı oğlum? Inni gaytalanmaz. Bolya geç yerine. Han Durani, yoksa da düğün tavşıran aydın mı, tayarlandın mı? Hawam oğlum, öwrendim. Han geç aydıp ber, geç azap. Tenem saadın çal. Başla verin. Ala bahar yad güller, açılsa güller. Ala bahar yad güller, açılsa güller. Dünyam yazmana. Bollu, dur. Bolonok, geç yerine. Geç. Tenem geçay. Hedil verdin, govam aýtdyň ay. Yoşrak kolun okuwçular. Okuwçular,
Şu kitap Ala detme Batır hemme zat gowalar. Bar sağ ol. Recep Farada. Ben sana var soğudum var. Recep Balkan Gelgin vilayetinin qaraşar. Ferdar etrafında eneden oğulya. Hökman gelgin. Ferhat ana geliyor. Tentekler. Salam Batır. Salam. Salam. Eştiyam dost. Sen akıllıca bolsana. Barlı oğlanlar, hemme zat gülýär. Yeni bir ýerde gaýdýan. Akıllıca bol. Bar bağışla. Bayram. Can gelýär eliňe. Häzir barýan. Gowher. Kim jaň etdi? Alo. Salamu aleykum. Waleyküm selam dostcan. Dogluň mutlu bolsun Bayram. Sağ ol. Tanımadım la. Ay dostcan, men Yusuf. Tanımadın mı? Yusuf can sen maýby? Näme telefon belgini ütgetdiň mi? Ýagşym taplar. Yaxşı dost, gowy. Özüň näýli? Benim Hudaýa şükür gowy. Sağ urun gedip ýörs. Dogluňyň mutlu bolsun. Aýba. Sen nereden ýadyň açyp ýörüň men doglaňynym? Ay şu dost bu parolunda şeyli olay da. Ay sene tüweleme dostsan zor çykdyň ho. Hananny gelejänem Allah gaýdy beriň bärik. Men size garaşaktyryn. Bolýa dostum. Aylanır. Sağ ol. Bolýa sağ ol, garaşýan. Kim can etdi? O dostum isbara ýadyň açýarmy? Ana şo. Doglaňyny bilip şonu gutlap jaň etdi. Bäh, tüweleme ýadyndan çykarmandyr. Bu sana. Doglaňynyň bile edidim. Sağ ol. Sağ ol mehriban. Bilýänle sen meň doglaňymy ýadyndan çykarasyň ýoga. Haladyňmy? Ey yüreğimde yalın lowlar, görmesem seni günnügiz, aşygyňy yakmay beýle juwan kalbym senigiz. Yüreğimde yalın lowlar, görmesem seni günnügiz, aşygyňy yakma beýle juwan kalbym senigiz. Cennet, sen näme üstünden ulýan? Yok, sen üstünden ulamam men şu an. Bilýänmen senki ýaly oğadan sesim ýokdy. Borla, han sen maňa sowadyň örkezde. Uy, ine men sowudum. Bu men laçynym. Vay, maňa owadan ne? Laçyn ni sen laçynna. Men seni aýlaýynmatymdy. Yok la Batır, men gorkýana. Birden ýykylsam ne? Yok, ýykylmarsyň. On soňam laçynym seni ınjytman aýlar.
Şeýledem laçynım. Ay bolýala Batır. Gowsy men öwrenşeýin biraz, soň görübererse. Bolýarmy? Gorkmasana, men bar aýanymda. Borda. Ýöne ýykyrsam seretgin. Bolýa, arkaýyn bol. Seretgin. Bolýa. Uy, ne edip minmeli? Hani gel men sana kömek edeýin. Ine, şeýle. Bol, ana. Ay bereket. Uy, Batır, Cennet. Gözüň açsana cennet. Cennet korkulmayda. Turayda cennet. Cennet. Gözüň açsana cennet. ayıl sana. Men sana aýtdym atam ündürme diýip. Şu meni sen bana sowadyň. Ay cennet men bilgeçleýin etmedime? Bilgeçliğin etmemiş. Sen atmanjak bolşuňa men aýdym aýtjak bolşum ýa-Allah. Hey. Orada. Laçynım. Maňa diňe seni düşünýäňde. Ine öňümizde uly ýarşy bar. Ikimiz şoňa taýynlanaly. Başga da üns bermeli. Bolýarmy laçynım? Häzir. Salamu aleyküm. Salam dostum. Yaşın mutlu olsun, çok yaşa. Tavurulmasın ol. Salam. Salam, gele göri. Nim salam. Han kabul et. Yor geç. Bayramın doğruluğunu kutlu olsun. Tuvaleme. Yaşın taplar. Araştırdım. Hava geldik. Han geç otur. Geç ver. Salam. Han geçin mihmanlar, geçin oturun. Yerleşin dost. Oturay gogor. Aha. Mähekdaş. Gelliňiz Yaxşı gelliňiz mi? Canım Cennet Karıştırdılar canım ho. Şeyle bolu da. Buğun giyin kaçak yazıpsına. Mutlu olsun Görüşmende ne çeyil? Sağ ol. Tuvaleme gıydım. Gökör Ay, enje. otur. Elim nerede ýuwup bilerkem? He. Ola toga baray Batyrjan. Bolýa. Han men sana uyup bereyin. Hani paylaştır dost. Näil işler owmy? Hava. Alın Ay, elini. Şiri tuvaleme. birat dur gowy, elbette. Ay, tuvaleme gıydım, sağ ol gıydım. Hani gogor? Cennet. Sen näme şeýdip menden öýkelap ýörjekmi? Çekilsene ýolumdan. Bäh. Cennet. Ayak çeksene. Hawa näme? Borla cennet. Bağışla meni. Men bilgeçleýinden etmedime? Bolýa, ýönünni kedek bana beýle sowat etmejek bol, bolýarmy? Bolýa. Beýle sowat etmen. Söz berýän. Ýörünne inatalamady garaşdyrma, Bolýa. gideli. Gowhur. Ýadyňa düşýärmi? Näil gow konsertler bererdiň ha? Ol oğudan aydın bir enterem gulağımdan giden ok. Şu alt şol aydından bir yerini bir dinleyip bolaydı de ha? Borla Yusuf. Hani alın iyi ver. Dinleyip doyup bolan oktu. Ay tuvaleme. Ay sağ ol gıydım. Yutup dost. Hani bir yaşlı yattaydık ne ya? Şu men pikir ediyen adım diyen ne dersin deten ha? Hova. Mena tayar. Tayin mi? Tayin. Yor. Siz oturun men hazır. Hani yor. Siz arakan yişarın. Hani yor bakalım. Olara güýmenjelerini tapdylar. Biz bir nahar sowatmalyň. Batyrjan iyi otur. Cennetjan, senem iyi berýdim. Bayba, dostan yana. Wagt yerine yaman çalt geçýär. Toy edemiz ýaňy ýaly boly, eýem tuvaleme.
Çağılarımız iki ayaklı kuyuna diýlenne. Dogry aýdýaň dostçan. Wagt ta çalyp geçýär. Ýöne esasy aladaňam köpelýär-de ho. Çağılar hakda diýäňmi? Howala. Kiçin çaladasy, ulyň ulaladasy bolýar-da dostçan. Esas zat öýli işletmek. Münasip ýoldaş tapmak. Hawa, dogry aýdýaň dostçan. Öýli işli meselede soň iş bolmady ýaly gaty dürs hereket etmeli. Teredinmi şuňa? Gördüňmi? Türkmen edel çapır kesmeliyipdir. Ha, dogry aýdýaň dostçan. Arça tere sabrak bol bolýan. Tere. Adrak koy bolýan. Tere sabrak bol arça. Tere ýuwaş. Vay. Arça sen bu edýän adym bilýäň dämi? Hawa men düýün gowatyp öwrendim sen arkaýyn bolsana. Arça, şoňa seret dogurmay. Hawa. Yüzüňe teret seni, yüzüňe. Ewa, sen näme? Men kimde bolýanmy? Özüňe seretsene. Men sana ozal düşündirip aýtdyma. Şunu şuňa garma diýip. Baksaň bolum. Inni gaýtalanmaz. Menin arça bilen bir toparda bolmar. Besir. Salam okuwçylar. Oturun. Hawa okuwçylar. Çıkış saatine şeýleler taýinmi? He Mehri, geç. Aýdyp ber. Bir tarap watanmy edilläp söýýän, ırskalyň esilmez baglar içinde, maýsaly ýaýlama başymy egýän, topragy reýhanlar, güller içinde.
garaşdyrlyk, bitaraplyk geregim, bagtiyarlyk, berkararlyk diýregim, mudam watan diýip urýa yüregim, waspyň sözläp zywan diller içinde. Berekellah. Geç ay yerine. Yine kim? Molim, men emir täýädýdymmy? Şonu hiňlenip beräýin. Gel cennet. Gyzym, Ece, sen bu sady nerden bilýän? Ya sen hem şo rajydaky aýdymy öwrenip ýat tutdyňmy? ýok gyzym. Aslynda bul aýdym men öz aýdymym. He? O nähil sen aýdymyň? Sen näme aýdym aýdýanmy? Hawa, Onda näme üçin men bilemok sen aýdym aýdýanyny? bilemok. Hey gyzym, men öň aýdýadym. Ýönünde sesim bolmasaň aýdamok. O döwürler sen gatty geçirdin. Saňa da wagt gelen aýdarynyp ýördüm bolen. Ne de şo ünnürde. Ijejan, sen üýt köşük dehinne. Bilýärmi men sen şol aýdymyň nähili gogurýanlygymy? Men kim aýdýaka diýip gaty kän pikirlenim. Ýöne sen aýdýansyň öýdüp, oýumda pikirimde ýokdy da Ijejan. Bilýärmi Ece, men şu mektepde çykyş etdim. Maňa men mugallimlamam, klassdaşlamam. Sen gaty gowy aýdym aýdýaň diýdiler Ece. Maňa men mugallimim, sen iň soňky jemleýici konserde alanyň diýip aýtdy Ece. Sen näme aýdym aýdýanmy? Ho Ece, sen men aýdym aýdyşym bir diňläp göreýsin. Bayram. Bayram. Gyzymyz aýdym aýdýan eken. Habarlydyňmy sen şondan? Bayram, näme edim ýa jogap ber maňa. Bilýärdiňmi sen şonu? Näme jogap berin? Şunça wagtlap şu zatlar gidilek gelenmeýdinmi? Ya oňam durmuşynyň teň durmuşyňa meň demegini islemänligimi aýdynmy? Ece, kaka,
Bu nämen gizliň urruňy? Howm golim? Cennetcan gelen okmy? Borum golim, häzir barýan. Nire barýan? Näme barýan? Kaka, biziň mekdebimizde şuň jemleýiji konsert bar. Meni şoňa esas aýdymçy edip aldylar. Ana gowhar. Gördüňmi gyýdyňy? Gyýdyňda seň ykbalyň aýtalanýar. Bu ýönelige de gowhar. Gyýdyňam seň munyň öçür. Ana men şondan gorkýar. Kaka, men giýjek alýan, gitmesem bolano. Giden ok diýdimmi diýmek, giden ok bolany. Maňlaýy ýazylan ykballan gaçybam bolmaz, gutulubam. Belki Cennetjan men ýetip bilmedik derejeme ýetä ýetdi. Berde nämeleň bolýanlygyny düşündiräýiň-de maňa da biriňizden biriňiz. Bayram, sana näme bolýar? Sen bir zata gizleýäň bizden. Jogap ber, näme bolýar sana? Yarıma vurdum dudak Düğmelerim düngürde Şelpelerim şaňyrda Bagtyarlyk döwründe Watan şöhra şanyrda Bakaýyna bakaýyn Ýar monjony dakaýyn Akyr çeşmeň boýunna Bagyt leletin kakaýyn Bu näme? Men hiç da düşünemok da, bu kağıt näme? Maňa aýdaýyn-da. Häzir kakaň elmesini aýdyp berer. Onu sen düşünürsin. Näme üçin kaka beýle başagy bolup ýörşüni? Näme da gyýdym? Biz o wagtlar ýaşdyk. Ejenkimiz bir-birimiz gowwarýardyk. Kimidem konservatoriýada okuýardyk. Okumyzy bitiramyzsaňam toý etdik. Sen dünýäň eriňe gatkan garaşdyk gyýdym. Ýör gowhar, hemme zat gowurar. Ine ajaýyp günlüň birinde de sen dünýäniň biziň begenjimiziň çägi ýokdy gyýdym. Bäbe kanadan seni kutça ellem bilen özüm çykartdym gyýdym. Biz diýsen bagtlydyk. Ejeň teatrın ökdaýdymçysy. Meni moň tadan atdym. Günne unaşy konsertler bolýardy. Ay gara ýetişiksiz günnedik-de. Ene bir günem ejeň bilen ýankaýdymy öýde işläp otyrkak. Birden ejeň tedine bir zada boldy. Biz howatyr edip Lukmana ýetdik gyýdym. Ana Lukman şonu maňa şey diýdi gyýdym. Dedeň maşgulanyň bokurdagyna ýetilaryň git bar.
Oňa aýdym aýtmak bolar. Siz ony hayır etmän bejerdim. Anha şu günem şu başagaýlykda öýe gelemizde ejeň begenip maňa şey diýdi gyýdym. Bayram, şu gün täze aýdymmy teatrdaýdy aýalla. Haçan? Şu günmi? Wi, hawa şu gün. Sen näme ýatdan çykardyňmy şu günüň nähil günlügini? Bir minut. Ulol many eşekde. Bayramyň gutly bolsun. Sag ol. Sesiňem batly, ädiňem batly bolsun Mehribanym. Way, muňa wadanlygyny. Yaradymy? Hawa. Bayram, şu gün teatrda täze aýdymmy aýtmasaga bolmaz. Onsoňam her bayramçylykda da çykyş edýärdige. Bize garaşarlar gitmesegem bolmaz-a? Gökür. Şu gün oňaýylla. Gel goýsaň bayramçylygy öýde belläle. Diňemeň däle bayramjan, hemmämiziň bayramçylygymyz. Yer bolýar, hemmäňiziň bayramçylygy. Şol aýdym aýtmasam, bir zadym ýetmeýän ýal bolup durda. Belkem giderse bayram. Yeri, bor diýäýseni. Yer bolýar. Goý şu bayramçylyk gününe sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy? Ejeň bu sözlerinden soň men oňa lukman beren hatyny görköz bilmedim. Men onu gizläp sakladym. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy diýdim. Şu gün akşam biz teatra bardyk. Ejeň sahna şeýle bir owadan bolup çykdy welin. Şu adam gözüňden giden okýdym. Alan soň ejeň aýdyma başlady. Yeketek umydım, umytlarımdır, sırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana singesim kelli, öwrülesim kelli yar senin düşlerine. Ya O gater etdi. Ejeň bir dälirim etdi. Men seni inni hiç açan ağlatmarın. Gözüňden diňe beýişli göz ýaşlar akar. Söz berýän.
işime şunu çelli ökünüp aňyrtyna çykyp bilemok gyýdym. Egerde men ejeňe hat görköden bolsam, onu saklan bolsam, belki bu zatlar bolmasa da bolmazdy. Bu zatlaryň hemmesine günäkär men. Men häzir gorkymam. Saňa da bir zat bolar edi gorkýan gyýdym. Sen gyýdymyzyň bagtyna böwet bolma bayram. Maňlaýmy zakyn görbermeli bolsa. Gyýdymyzyň kalbyny aýdym sada bolan söýgü joşurýar. Ol bolsa şunky ajaýyp günümüziň netijesi. Hormatly arkadaşymyzyň sungoda goýýan sarpatynyň netijesi. Sen gyýdymyzyň ýoluna böwet bolma, goýber gitsin. Men anan ýanyň bagtyna goýber bayram gitsin. Oy. Seni tüm taýinlän. Ana bol, ýör. Bol was. Bargy. Salamu aleyküm. Salam. Geçiverin bayram ağa. Ana geldi. Hala. Gelin geçiverin. Salam. Sağ ol oğlum. Gelir diýdimi? Oo. Sağ ol oğlum. Geç otur. Bir tefindir bolup yetmek izledim. Yıkıtık umidim,
umidlarımdır, sırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana singizim gelli, öwrülesim gelli yar senin düşlerine. İnne bolsa durunçala kenarda, belki tolkun onu izina gaytar. Yeketek umidim, umidlarımdır, sırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana singizim gelli, öwrülesim gelli yar senin düşlerine. Yar ayrılıktan ayrılışım sana yetmezlerim, söyleyeyim sabahlarımı, seni görmek istedim. Oğul he? Ava, koval. Mehri. Bağışlayda meni. Mehri. Näme? Olyala. Bileşini etmedime. Gözüň açmada ýuwaşadan ýöräber. Ýöräber ýuwaşadan. Hawa, ýöräber. Geliber, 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 Batır yetmedikmi? geliber. Gözüň açaýmagyn. Açamoklu. Dur, Yetdikmi? açaýyn gözüňi. Ine men saňa sowadym. Sen yine men üstümden uljak bolýarmy? Ýok Batır, inni sen bu oýnuň geçmek. Sawa. Cennet dursana. Dursana näme bol cennet? Saklansana cennet. Cennet duraýda cennet. Cennet duraýsana. Öýkeler ýal men istat etmedim cennet. Duraýda cennet gurlaşaýyl cennet aýak çekpeni. Cennet.